Assalamu alaikum Türkmen Portal web-saytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Bilşime diýýäli elbetde bugünkü biletin gelýär gepleşigimiň näme marada boljagy görmälim mikadi pikir eden sebäbi synlaýşyňy diýýäli bir tortlaň bir näçetiniň arasyna jümüşüne durdy. Edil bilşiňe diýýäli bugünkü günde biletin gelýär gepleşigimiň tortlar hakynda bolar. Näme üçin biz mehriban adamlar hiç açan adyny bilmeýän we düşünmeýän adamdy şeýle gowy. Ýani tort sözüniň özüni ýerden gelip çykdy. Her şunu biziň toýlamyzyň, bayramlarymyzyň hatda doglan günlerimiziň iň esasy bedegi bolan tortlary biz nähil derejede gowy ýa-da onu birdat bizi gowermäge mejbur edýärmi. Şolaryň ählisi dogrusynda biletin gelýär gepleşigimiň bugünkü sanyna siz maglumat tap bilersiňiz egerde taýin bolsaňyz başlaýyn. Bizim gözümüzün öwrenşen tortlarynyň anyk bir dören belli senesi ýokdur mehribanlar, gynalsagan. Köp gatly jaýlar ýadyňa salýan gat-gat, kerkeli nagyşlar, güller, kremler, maňyzlar, islenladyň bilen bedelem şokolad bilen örtülýän bu datly tagam 18-nji asyrda döretdir. Orta asyrlarda bolsa iki tarapy gowja gylardylan tegelik tekiz çöregem torta saplap bolýan eken. Gadim halklar bayramçylykda çörege bal, ýağ goşup, üt goşuk zat bişirýän ekenler. Ol döwürler krem, karamel, biskvit, glazur diýen bir topar zatlar ady sorun ýok bolupdyr. Ýoksa da tort sözi näme aňlaýar ýanky düşünmeýäli. Adamzadyň dörediniň datly tagamlarynyň biriniň ady italiýanlaryň torta sözünden gelip çykýar. Italiýan sözi. Bu söz tegelik çörek diýmek aňlaýar. Tortany bişirýän adama bolsa tartaio diýilýär eken. Ilkinji Italiýan torty pizza meňde şolupdyr. Ikinji dat süýjül biskvitiň üstünde maňat kişmiş düdüp, onu peşde bişirýän ekenler. Tortyň adynyň dören ýeri Italiýa bolsa-da, onuň ata-babalar gadim döwürlerde Gresiýada da bar eken. Alymlar gazy atar işlerini geçirmegiň netijesinde hamirdan daşy durul nagyşlar, güller bilen bedel bişirilen tegelik tagamy tappa başladylar. Torty meňde süýjülükler gadim günnogorda da bar eken. Aslynda konditer önümleri bilşimi diýäli hemme ýerden öň günnogor ýurtlaryna döräpdirem diýip bellek geçýärler. Olar birinji bolup süýt, kunji, ýağ, bal, maňyl garlan süýjülükleri taýýarlamagy öwrenipdirler. Tortyň daş keşfiniň köplenişi tegelek bolmagam ýöne ýere däldir mehriban adamlar. Tegeleklik gadim döwürlerden durmuş dowamatyny aňladýan eken ýörüýdi. Günem, aýam bize tegelek bolup görünýär. Käbir halklar bolsa hamiri onuq bölekleri gidijek görünüşe bölüp tegelek çörekleri başgaça aýtsa, kulçeler ýaýyp tegelek peşde bişirýän ekenler. Torty sungat derejesine ýetirip kämilleşdirirler bolsa fransuzlar taplanýar. Beze, sufle, pralin, biskvit ýaly zatlaryň hemmesini şolar oýlap tapdyrlar. Şu portatda sawaltlanmada aýtýar. Fransada professional konditer bolmak üçin ýörüýte çydygy, suratkeşligi, heýkel taraşlygy öwrenýän ekenler ilkinde. Sebäbi olan ýasayan tortynyň şekli edil heýkel ýa surat ýaly odun bolmaly. Sungat bolmaly. Ýa-da maýdyşma diýäli, bu ýurtda tort ýöne çaý başyna süýjülük bolman eýsemde sungat eseri bolup ýaýylmaly. Onun daş keşfim tagamam gaýtalanmajak derejede bir üt goşuk individual zat bolmaly. İlkinji köp gatly torda 18-nji asyrda Londonda ýaşap geçen bir konditer ýasaýar. Görmeýär öňem bar eken. Ol ýasan tortyny bir ibadatxanaň gümbüzine meňdetjek bolup, şeýle açyşy etmeye başardylar. Tort şeýle bir uly eken weli, onu getirmek üçin ýörüýte araba mindiripdirler. Şol döwürlerde toýda iki tort pişirilýän. Bir öýlenýän ýigit üçin birim çykjak gyýdy üçin. Gelinliň torty ak ödem ýigidinkinden has uly bolýan eken. Elbetde denan. Ak renk bolsa köp ýurtda bolşýaly päkligi we nädikligi aňladypdyr. Onuň üçin de bir ýüzügi gizläp goýan ekenler. Tort gezip çykmadyk gyýdylary paýlaýan ekenler. Kimin tortyndan ýüzük çyksa, şolam basym ýagdaýda durmuşy çykardýan arym bar eken. Soň konditerler şol iki torty üstüne goýmagy oýlap tapdyrlar. Ýene bir az wagtdan soň onuň üstüne öýlenýän ýigit bilen gelinligiň şekilçigine indi şeý diýip oturdypdyrlar. Şeýdem satyp başladylar. Toy bayramlarda tort kesilip, ilkinji bölegi iň ýakyn adamga dadyrmakdaýym şol döwürlerden öz göz başyny alyp gaýdýar. Biziň güllemizde geliyor. Tort üçin ýörüýte bişirilýän şekilli gaplar oýlam tapylýança, olary ýöne köý
bitelerde pişirýän ekenler. Soň konditorlaryň biriniň kellesine tortyň hamerine çay sodasyny goşmak pikiri emele gelipdir we başga biri bolsa blendery oýlap tapypdyr. Garaz ýyl geçdigiçe tort diňe kämilleşmegi uğruna gotdur. Häzir bolsa siz tort hakynda gyzykly maglumatlaryň käbiri bilen tanyş bolarsyňyz. Onuň ilkinjisi torta bir näçe ýurtlaryň diliniň öz aýdylşy bar. Biziň ýurdumyzda meselem şyryndan diýilen ýerler kän galyp ketdi. Ýene bir maglumat, her ýurduň öz oýlap tapan tordy bolýar. Wengriýada ol Esterhais torty, Fransada türlü meweler, irimişler bilen bedilen tart taten. Şwitsariýada käşirli, Şwetsiyada bolsa almaly tort. Awstriýada bolsa linsa torty bilen tapawlanýar. Oňa gyzyl smarodina goşulýar. Öden bu tort gaty köp wagtlap saklanyp bilýän üýtgeşikligi bar. Görüp otursak tort hemişe süýçi bolmaýan eken. Ýagny onuň şeker bilen goşulman bişirilýän görnüşleri bardyr. Has giňişliň aýdamda Daniýallaň bagyrdan edilýän torty, ünsüriň bagyrdan ýa-da buterbrod torty bar. Onu tordyň hamerlaryň atlarynyň arasynda duzly balyk, peýnir, gyzyl işwil ýaly bir näçe önümler goýulýar. Tortyň mini, ýagny kiçik görnüşlerini cupcake diýilýär. İngilizceden terjime edende ol çaşkadaky ýa-da bulgurdaky tort diýme anlatýar. Başda olar çyndan hem ýörite çaşkalarda öşürilipdir. Soň konditor kagyzy oýlan tapylandan soňra kagyddan ýörite gapçygadan ýasalyp şoňa bişirilýän eken. Tortyň öz bayramy madyr. Ol 29-njy iýulda bellenip geçilýär. Şol gün ýany halkara tort gününde men seň ýanyňa tortly variant diýen şygar bilen adamlar birek bilen oturup tort diýerler, çay içerler, manuwatyny şeýserýärler. Dünýäde iň agyr torty Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Alabama ştatynda bişiripdirler. Onuň agyram 50 tonna bir welayet dojak tol. Tortyň esasy agramly bölegini buğdaymak tutýar. Onuň şekli bolsa Alabama ştatynyň kartalardaky şekline beňzetilip ýasalypdyr. Perun konditorlar bolsa dünýäde iň uzun torty ýasama başardylar. Onuň uzunlygy 264 metr deň bolýar. Bu uzap gidýän torty bedemek üçin kremden ýasalan bägürler kemem ýörite sukartlar ullanýarlar. Soň bolsa aňyrsy bersi görünmeýän bu süýjüligi 15.000 bölegi kesip Peruda şo gün doglan günni belleýän çağlaryň ählisine soňup berdiler. Gowa iň agyr tort hakynda da aýtdyk, innem iň uzun tordam aýtdyk bilşiňe diýär, inni bolsa uly tort hakynda da aýdyp geçelik. Iň uly tort Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Michigan ştatynda ýasalypdyr. Onuň boýy 30 metr, ödem 100 gatdan ibaret bolupdyr. Dünýäde iň köne tort haýsydyr diýen mehribanlar. Ol Günorta Afrikaly bir fermeriň öýünden tapylypdyr. Onu 1902-nji ýylda biriniň altyn toýunyň şanyna bişiripdirler. Näme üçin onu toý saçagyna şo wagt almandylar, paýlamandyrlar, ol elbetde belli däl. Ýöne tortyň dödüminde gaty köp konyak bolan soň ol hiç tat bolman biziň güllemizde çendi durkun ütketme saklanıpdyr. Bir asır geçen tort arka. Iň gymmat tort bolsa 2015-nji ýylda bişirilipdir. Ony Birleşen Arap Emirliklerinden bir millioneriň gyýynyň doglan gün üçin buýurma esasynda taýýarlaýar. Ol üýtgeşik dizaýny bilen mehmanlar haýran galdyr. Tortda dünýä belli adamlaryň şekilçikleri ýerleşdirilip, bezek hökmünde bolsa dürli reňktäki brilliantlaryň 4000 ulanyp durýany imek bolan eken. Tortyň uzunlygy 2 metr, agram bolsa 450 kilogram eken. Inni iň esasy ýerini bahatyna maýdyp geçýär. Beýle tort näçe düşýär ýa bir metr bilmersmi diýen adamlar üçin bary ýogy 75 milyon Amerikan dollarjygyna deň bolýar. Gelingen bolsa edi adamlar dünýä belli tortlaryň gelip çykyş hakynda da ruwaýatlar bilen tanyş bolady. Medavik tortyny hemmämiz bilýär, söýüp ýer. Russiýada dörendigini bilýär. Russiýanyň imperator Aleksandr I-nyň aýaly Yelizaveta Alekseyevna ary balyny halamaýar eken. Egerden naharyň ýa-bir süýjülikleriň birine bal goşulsa da onu düýünden imeýär eken. Ýöne bir gün Yelizaveta halamayan tagamından bixabar täze köşk konditory balgarlan arasyna krem çalynyp gatlaqlanyp ýörite ýasalan torty şa saçagyna hödürlepdir. Şa aýaly bolsa tordy şeýle bir gowy görüpdir welin onuň ary balyna bolan garaýşyn düýünden üýtkäpdir. Şondan soň bu tort meşhurlyga eýe boldy. Napoleon tordyna bilýär ordamy. Onun gelip çıkış hakkında da şeylerek bir rivayet var. Eğer de siz Napoleon Bonaparte bilen bağlanışıklı değilseniz onu yanlış şeyler. Versiyonun birine tortun vatanı Neapol, yani Fransa'nın Neapol şehri deyip adlandırılıyor. Şonun için bu şehrin adı şanına, yani şonun adı bilen bağlanışıklı Napoleon tort dörektir diyorlar. Yeni bir bolsa rivayete göre belli serkerde Napoleon Bonaparte'ın yeňişleriň şanına ýörete bişirilen tort bolup, onu şol serkerdenin adı da kalıptır deyip aýdylýar. Umman sizin doğru bolmagyňyza mahmal pikirleňiz. Ine men şu pursatda size ýörete tort hakynda dünýä ýüzündäki geň enaý wakalary we
maglumatlar paylaşdym. Biziň döwrümizde tort şeýle bir giňden ýaýardy bol mehribanlar. Onuň görnüşlerini hem sana fotoğrafdan kendi kadip kirdi. Biziň ýurdumyzda da belli konditer dukanlary tortuň dörli görnüşlerini ähli ýyleşlenmede ködürleýär. Şolaryň biri halkymyzyň arasynda uly meşhurlyk we olaryň sevgisini kazanmagy başaran Ziyad Hil dukandy. Bu dükanyna adyny tutan tortuňy tapyp bolýar mehribanlar. Siziň göwnüňizden torjak. Göwnüňizden näkil süýjülük islese, buny Ziyad Hil'e gelivermeli. Ene özüňizem görüşmek diýär. Şokoladly tortmy ýa irimişli tortmy, meweler bilen bezilen tortmy bu ýerde islen zadyňa tapyp bilersiňiz. Ýokary hil, amatly baha, ýatdan çykmajak tagam. Bularyň ählisi nerede? Elbette Ziyad Hil. Hormatly adamlar, eri somuşuşçular, ene de bilesiň elematly getirişimiziň çäklerini tort hakdaýady bilşiňiz diýär. Şirndan hakynda size ýetirmek islen käwir maglumatlarym şulardan ibaret. Gepleşimiz göwnüňizden turanlar we elbette siziň hem bir torda bolan isleňe tatda artanlar, şonuň bilen bile çaýjak içeriňizden gelýänler de küsüripden umid edýäs we elbette Ziyad Hil ýürüti konditer önümleriniň şirinliklerinin size hödürleyen mümkünçülüklerinden peydalanmagy ýene bir gerek ýaşadýar. Bizem siziň bilen hoşlaşamyk. Bilşimi diýäli, çünki Türkmen portal Elmydamy online. Ýadyňyzdan çykarmagy Elmydam biziň bilen galyň. Türkmen portal Elmydamy siziň iň ygtybarly maglumat çeşmegendir. Ýene günler inşallah hoşça bolyň we özüňizde pozitiw.